Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Hormatly musulman doganlar, bugünkü dersimizde bid'atçılar ve bid'atlar barada ve bid'atçıların şu döwürde iň esasy alamatlar barada gurrun ders. Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Sahih Muslim hadis kitabında gelen hadisinde şöyle diye: "Ma min nebiyyin ba'athahu Allahu fi ummetin qabli illa kana lehu min ummetihi hawariyun ve ashab ya'khuduna bi sunnatihi ve yaqtaduna bi emrihi. Thumma innaha takhlufu min ba'dihim khuluf yaquluna ma la yef'alun ve yef'aluna ma la yu'marun. فمن جاهدهم بيده فهو مؤمن ومن جاهدهم بلسانه فهو مؤمن ومن جاهدهم بقلبه فهو مؤمن وليس وراء ذلك من الإيمان حبة خردل." Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem diye menden önkü diye geçen peygamberlerin, Allah Teala'nın uğradan peygamberlerinin diye her birinin havarileri yani yardımcıları ve ashabları, sahabeler vardı diye. Ve diye olur, ol peygamberlerin, yani Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den ön geçen peygamberlerin yardımcıları ve olurun o peygamberlerin sahabeleri, ol peygamberin näme diye yahuduna bi sunnetihi, onun yoluna yapışarlardı. Ol peygamberin sünneti bilen yürarlardı. Ve yaktaduna bi emri, ol peygamberlerin buyruklarını ve tavşiriklerini, diyen zatlarını yerine getirip amel edip yaşarlardı. Ondan sonra diye olardan sonra şeyle bir insanlar geldiler, yani bozuk nesil geldi. Yekuluna ma la yef'alun, etmeyen zatlarını gurlap başladılar. Ve yef'aluna ma la yu'marun, ve buyurulmadık zatlar edip başladılar. Yani peygamberlerinin, ön ümmetlerinin edin diyemedik zatlarını edip başladılar. Buyurmadık zatlarını edip başladılar. Ondan sonra peygamberimiz diye "Femen cahadahum biyedihi fehuve mu'min." Kim şol hile insanlara karşı görüşse, yani yaxşılığı buyurup yamanlıktan qaytarıp ediyen işlerin yanlışlığını beyan edip görüşse, şol kişi diye eli bilen görüşse mümindir diye. Şol kişiler bilen dili bilen görüşse mümindir diye. Kim şol kişiler bilen kalbi bilen görüşse, yani şol peygamberlerinin yolunu bozup, yoldan azıp, bid'at çıkarıp, sünneti bozup, şu hili bolup gören adamlar bolmanla diye yigrense diye şol mümindir diye. İman eden kişidir şol diye. وَلَيْسَ وَرَاءَ ذَٰلِكَ مِنَ الْاِيمَانِ حَبَّةُ خَرْدَلْ. Emma onun anırda bir däne yalağan iman yoktur diye. Demek musulmanlar onlar, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bile şu hadisinden hemen haber veriyor. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den ön, neçe peygamberler gelip geçen bolsa, her peygamberin nämet var eken şoňa iman eden, kömek eden, şoň ýoluna ýören, şoň emirlerini tutan, dinini ütkötmän saklan kişiler bolupdur. Edil şonuň ýalakka Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'de hem näme şeýle sahabeler boldy. Allah hemmesinden razı bolsun. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den eşdişi ýalakka amel etdiler, öwrendiler, ýat tutdular. Dinine bid'at çıkarmadılar sahabeler. Sahabeler, tabi'inler, etba'at tabi'inler, selef-i salihin, dört mezhep şol Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in arkasından goya bir kerwen ýalak näme ýygynden ýörediler. Itiqatda, amalla hiç bir zatda Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in näme dinine bir zat goşmadylar. Bolşy ýalakka sakladylar, özünden soňraky nesillere ýetirdiler. Delil bilen, Allah'ın ayeti bilen, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hadisi bilen, sünnetleri bilen, şeýdip sahabelerimiz soň tabi'inler, soň etba'at tabi'inler dört mezhep malum şeýdip näme izin tutdular. Emma mundan öňki ümmetlerde bolşy ýalak biziň ümmetimizde musulman doganlar, ondan soň näme geldi? Bozuk insanlar geldi. Bid'atçılar geldi. Dine ýok zatlar goşdular. Bar zady ütkötdiler. Bar bolan zadyň öňünden izinden bir zatlar ýaplak goýup näme haklan batyl bulaşdyrdylar. Ana şol kişilere näme diýilýär? Bid'atçy diýilýär. Dinne delilsiz, Kur'an we sünnetten, icma we kıyasdan, Peygamberimiziň sünnetinden, Kur'andan, Peygamberimiziň sünnetinden, selef-i salihinden, dört mezhepden hiç bir delilsiz zatsız getirip näme? Dine bir zat goşýarlar, sogap diýip, ibadet diýip, gowuşuny etmeli diýip, şoňa näme diýilýär? Bid'at diýilýär. Şol bid'aty çykarýan, şonu ýaýradýan, şonu goşýan, şoňa dowam edýän kişi de bid'atçy diýilýär. Gynansak da biziň ümmetimizde şeýle insanlar peýda boldy. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in goýup giden, sahabalan goýup giden, dört mezheplerimiziň goýup giden ýol näme etdiler? O ýoldan çykyp özlerine täze akida düzündiler. Bar bolan dogry akidaň ýanyndan bir zatlar goşdular. Täze amallar çykardylar, täze ýörelgeler, täze desturlar çykardylar. Oşularyň hemmesini näme at bilen etdiler musulmanlar onlar? Sogap maksat diýip, sogap maksat edinip, dinin adı bilen etdiler.
Sünnet bolmayan zada sünnet diýdiler, sowap bolmayan zada sowap diýdiler. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem etmedik zadyny näme şuda bolýar diýdiler. O şeýdip şowundan ta gadim günlerden şuwnaçan şu hil bidgatçylar ümmetin içinde bar bolup gelip otyr. We Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diýär şu hil adamlara garşy eli bilen goraşan mu'minler diýär. Şolara garşy dili bilen goraşan mu'minler diýär. Şolara garşy kalby bilen goraşan, ýani bolmanda kalby bilen şol hil adamlary Peygamberimizin mübarek ýoluny, pak ýoluny üýtgedip, sünnetini üýtgedip, birzatlar inkar edip, birzatlar goşup, adamlaryň aňyny hak batyl düşünmez ýalaga edip ýören adamlar ýigrenmek diýär. İmanın alamaty şol kişi mu'min adamdyr diýär. Emma şonam etmese diýär Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem näme diýär? "Ve leysa wara'a zalika min al-imani habbatu hardal." Eddil bir kiçike däne ýalçygam imany ýokdur diýär. Ýani sen bir ullokan öý gursaň, ýa-da enen ataň sana ullokan gowadyp bir köş gurup berse, bir kemsiz edip, biri gelip şonu bozup dursa, şoňa ziýan berip dursa, sen edip durup bilersiňmi? Durup bilmersiň, ýigrenersiň, şonu saklajak bolarsyň. Dur näme diýäň diýersiň. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bize näme hak ýoly goýup gitdi. Kur'an Allah Taala'nın kelami, ondan soň Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sünneti. Ondan soň ýene açyklap aýtdy, men ýygyma düşüň, sahabalaryň ýygyna düşüň diýip. Hiç bir kellesi bulaşar ýalak goýmaýar. Bir insan haky tapyp ýörejek bolsa kellesi bulaşar ýalak däl. Deliller göz öňünde. 4 mezhepli imamlarymyz geldi, şularyň tertibini bize ýazyp gitdi. Indi bir ýere çykyp isla ady pir bolsun, weli bolsun, işan bolsun, ahun bolsun, ayetullah bolsun, näme bolsa bolsun, gelip Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in näme sünnetini harap edip otyr. Dinin adı bilen dini ýykyp otyr. Dinne ýok zatlar goşup otyr. Ýok namazlar tapyp otyr. Ýok plan hili mevlid, plan hili giýje üçmel, plan hili giýje turmaly, plan hili mal harajat etmeli dip adamlar ýok zatlary çagyryp otyr. Yani Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in goýup giden ýoluny tahrif edýär, bozup otyr. Özüçe bir ýol düzüp barýar. Dinin adı bilen. Şunu oňarsaň näme ýaxşylygy buýurup ýamanlygy gaýtaryp beýtmäň, duruň, delilsiz hereket etmäň diýip başarandan näme şuňa garşy görüşmeli. Bolmanda kalbyňla ýigrenmeli. Emma ýok, şeýdip dini ýykyp barýan adamlar kellesine selle dakyp sakal goýup, doň goýup diniň ady bilen dini ýykyp barýan adamlar edenini edip durka, kellesine geleni gurlap durka, hiç zat bolmadyk ýal gezip görmek musulman doganlar bir musulman adama bu näme gelişýän zatda. O bidgatçy diýen kişilerimizden musulman doganlar gowy düşüneliň. Dine delilsiz zat goşýan kişiler diýsek, bir eli arakly, bir eli çilimbil, nasıl adamlar däl. Ya bolmasa ýanky bir haram ýerlerde gezip boran adamlar däl. Bidgatçy dinler sypatyna adam. Selleli, sakally, donly, belki Kur'an-ı mukabbeliye qari, hafız, seseme odun, gurlamalan başarıya, edebiýatym güýçli, çeper dilli, süýjem gurlaya, emma bidgatçy. Kızady bulaşdyrmaly. Bidgatçy diýenim şu sypatda gelýänler. Dinler sypatyna, ahun molla sypatyna gelýär. O köşede gezip boran el çilim nasl adam bidgat çykyr, dine bir zat goşup bilmeýär. Dine bidgat goşýan adam dinler sypatyna gelip edýär şuny. Misal üçin size has, aşkar we açyk misal bereýin. Şialar dogry ýoldan azan topar. Şialan görýän bolyn öz ýanlaryndan ullukan bir ahun, ayetullah, hafızlar, ýene bir zatlar, qariler, selleli, sakally bir ullukan seyyid, Peýgamberiň neslinden gelýän adam. Göräýme adaşyndan seretseň şu hilek adamlar. Emma ýollary bozuk. Sahabalara dil uzadýarlar, Aýşe enemize dil uzadýarlar we başga da bir tür bozukluklar bar. Emma adaşyndan seretseň dinler sypatyna. Özlerini gurlatsaň Hazreti Aliň neslinden gelýär, radiyallahu anh. Bir Hasanyň neslinden gelýär, radiyallahu anh, kafirleri. Adyna da at goýup ayetullah, Allah'ın ayeti. Awdan atlar goýupdyrlar. Bizim içimizde sünni taraf boran, özüne ehli sünnet, Hanefi diýip boranlar şeýle musulman olanlar bidgatçylar. Pir diýär özüne, ahun diýär, tagfir diýdir, adamlara elini öpdürýär. Hol ýokardan bir ullokany görseň, ullokan ahun adam weli diýip bilenýärler käbir kişiler. Emma bidgatçy. Yani bidgatçy diýen kişilerimiz musulman olanlar şu sypatdaky adamlar pikir etmägen keldi şeýle ele çelim nasıl adam däl, dinler sypatly. Emma akidesi harap, düşüncesi harap näme? Dinin dogry zadyň ýanyndan öz gowuran bidgatlarynyň dine goşup, bu da dinne we bu da sowap, şuna etmeli diýip näme? Adamlar azyrýarlar. Ýene de Peýgamberimiz sallallahu aleyhi we sellem bize bidgatlaryň çykjagyny habar berip, şolardan bir aga edip näme diýär? Aleykum bi sunnati we sunnati hulafa'il mehdiyyin raşidin. Siz men sünnetime ýapşyň diýär Peýgamberimiz sallallahu aleyhi we sellem. We näme 4 halifalaryň Ebu Bekir, Ömer, Osman, Ali radiyallahu anhum. Allah hemmesine razı bolsun. 4 şariýar diýär Türk
sünnet boýunça 4 çarýarlarymyz diýär. Ebu Bekir, Ömer, Osman, Ali radiyallahu anh şolaryň ýoluna ýapyşyň diýär. Men sünnetime ýapyşyň, oşa 4 çarýarlarymyň ýoluna ýapyşyň diýär. Ýani olaryň men sünnetime ýapyşyň, olaryň ýoluna ýapyşyň diýeni näme diýmek? Amalla, praktikada nähilek bolýar şu musulman doganlar. Ýani Peýgamberimiziň diýenini etmeli. Dini meselelerde, dünýäwi mesele däl, samolýotyň, maşynyň, motoryň gurruny dem ýok. Dini meselede Peýgamberimiz sallallahu aleyhi we sellemiň buýran zatlaryny etmeli, gaýtaran zatlaryny gaýtmaly, ibadet tipide gorkudan zatlaryna amal etmeli, zikir tipide uğradan zatlaryna amal etmeli, itiqad tipide uğradan zatlaryna inanmaly. Edil şonuň ýalakda 4 çarýarlaryň eden işine ýapyşmaly, din nip eden işlerine we etmedik zatlaryny etmeli däl. Ana şonu ýapyşdyň bolýar. Emma şuň kunna bidgatçylaram çykyp şu hadis okan bolýar. Biz sahabaň ýolundan ýöreýär bolýar, soňam gidip başga bidgat çykaryp ber. O sahabaň ýolundan nähilek ýöredin bolýar. Özüňe men Peýgamberiň ýolunda sallallahu aleyhi we sellem sahabalaryň ýolunda diýen şu hadis okan bolýar. Özüňem gidip o 700-800 ýyl soň şiýgalaryň ýa bir başga Fatimiýleriň çykaran bidgatyna rawaç berip bersin. Diýen zadyny düşünýärmi şol adam? Ýa öz bidgaty gözüni köretdimika? Halka beýdik gurlaya adam o 700-800 ýyl soň çykaran Peýgamberimizden sallallahu aleyhi we sellem näçe ýyl soň çykan bidgatlaryň ýerine düşüp ber. Şoň üstüne dawa jenjeledip ber. Diýmek Peýgamber sallallahu aleyhi we sellem sahabalaryň ýoluna düşmek diýmek, ýerine düşmek diýmek nähilek bolýar? Şoň dinne eden işlerini etmeli, etmedik işlerini etmeli. We Peýgamberimiz sallallahu aleyhi we sellem diýär, ýani hadisine dowam edip, "Aleykum bi sünneti, sünnetime ýapyşyň we sünnet hulafa'il mahdiyyin-ir-raşidin." 4 halifeleriň sünnetine ýolda ýapyşyň, "Temassaku biha" diýär. "Wa azzu aleyha bin-nawajiz." Ýani Peýgamberimiz şeýle bir düşünürýär, ýapyşyň diýär, berk ýapyşyň. Şeýle bir berk ýapyşyň, "Azzu aleyha bin-nawajiz." Azad işlerimiz bilen ýapyşýan ýalakka ýapyşyň. Şu azad işiňden bir galam bir da diýişlek görüň, nähilek berk tutýan. Ýong diýişlerden tutsaň çeksen tutmak mümkin, azad işlerden has gyssaň berk tutýan. Ýani şeýle bir misal berýär, düşünjek adama, Peýgamber sallallahu aleyhi we sellem berk ýapyşyň, ýani edenini et, etmediğini etme. Peýgamber sallallahu aleyhi we sellem bir ibadeti eden bolsa sen hem şonu et. Sogap diýip bir amal eden bolsa sahabalar sen hem et. Etmedik bolsa etme şonu. Ýok, gowa kelmiň näme ziýany bar diýme. Eger şol gerek bolsa diýip, sogaply bolsa diýip, sahaba senden öň ederdi şonu. Sahaba bize görelli bolardy. Etmedik bolsa, nusgasy ýok bolsa Peýgamber bizden sahabalardan onna sen hem şonu amal etme. Günümizde çykyp gara çarşamba namazy, plan ýejesiniň namazy diýip özüňden bir zat çykarma. Sahabalaryň imany, ihlasy, ilmi senkiden menkiden kän ýokardy. Biziň hemmämiziňkiden kän ýokardy. Bu deňeşdirip bolmajak derejede tapawut bar. Şolar etmedik bolsa, bir zat edenem bolsa bilip edýärler, terk edenem bolsa bilip terk edýärler. Öz kellelerine göre hereket etmeýärler. Günümizdiň bidgatçylar ýalakka. Diýmek näme? "Azzu aleyha bin-nawajiz." Azad işlerimiz bilen ýapyşyň. We Peýgamberimiz dowam edýär. "Ve iyyakum we muhtasatil umur." Dinne täze çykarylan zatlardan äge bolun diýär. Müslüman ýene diýär. Dine de işli dünýäwi zatlarda däl. Dünýäwi täze telefon çykypdyr, ulak çykypdyr, motor çykypdyr, uçar çykypdyr, dükçe bu zatlaryň gurruny däl. Bular dünýäwi zatlar. Dünýäwi zat özgerip dur. Bugün bu çykýar, ertir başga zat çykar, 50 ýyl soň başga zat çykar. Din emma itgemeýär. Peýgamber sallallahu aleyhi we sellemiň döwrüne şol erten namaz, şu wagtdan erten namaz, şol ýatsı namaz, şol ýatsı namaz, şol witir namaz, şol witir namaz, şol tarawih, şu arky tarawih, şol orada, şol orada, şol cuma namaz, şol cuma namaz. Din itgemeýär. Din Peýgamber sallallahu aleyhi we sellemde nähilek bolsa şu döwrem şeýle bolmaly. Şoňa görä amal edýän bolsaň, ana sen dogry din tutýan diýmek. Sahabaň tutan ýoluny tutýan bolsaň, dinde sen dogry islamy ýaşaýan diýmek. Emma edýän işine sahabadan Peýgamberimizden delil getirip bilmeýän bolsaň, sen näçe sözüň owadan nawa otursaň, sen bidgatçy adam. "Ve iyyakum we muhtasatil umur." Dinne täze çykarylan zatlardan, täze ibadetlerden, täze döredilen namazlardan, plan ýeje üçmeli sogap bar diýilýän, tapylýan günlerden delilsiz äge bolýar. "Fa inna kulla muhtasatin bid'a." Çünki diýär her dinne täze tapylan zat bid'atdyr we kullu bid'atin dalalah we her bid'at bolsa azgynlykdyr. Ýani dogry ýoldan çykyp adaşyp gidiberýär. Bir şäherden başga şähere gidip barýan bolsaň, gitmeli ýoluň belli. Şo ýol sen bilmän adaşyp birden sağa çepe çykybersen, gitdiňçe gidiberýän. Özüňem dogry ýol saýgaryp bilmeýän bolsaň, şeýle näme? Hak ýoldan dogry ýoldan uzaklaşyp gidýän. Dinne de şeýle. Bu hadis Ebu Davud'da geçýär. Yine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem musulmanda onur Buhari ve Muslim hadisinde şeýle diýär: "Men ahdasa fi emrina hada ma laysa min fa huwa raddun." Kim bizim dinimizde bolmayan bir zady çykarsa, orta atsa, ol reddediler, yani kabul däldir diýip aýdy. Peygamberimizden nusgasy ýok, sahabadan nusgasy ýok. 4 mezhep imamlarymız Ebu Hanifa, İmam Malik, İmam Şafii, İmam Ahmed rahimehumullah hiç birinden hiç de aýdylmandyr, edilmändir şu arada. Näme sen orta atýan bir zatlar özüň Peygamber sallallahu aleyhi ve
sellem näme diýär? Ol reddediler diýär, ýani kabul däldir diýär. Ýene de Peygamberimiz aýdýar, Sahih Muslim'de geçen hadisinde men amila amelen leysa aleyhi emruna fehuve rad. Kim bizim buyurmadıklarımızı essediye ol amal red olur diye, yani kabul değerler diye, inkar edilir diye. Peygamber edindiydi mi? Buyurdu mu? Sahabeler etti mi? Yok da sen orta atıpsın şuunu kuğunna. Peygamberimizin doğruluğunu günleyip üstünü özün öldür yani şunu doğru edecek bolup. Ayetem badip yalan gurulayan, hadisem yok, öz yanından ona değişli değil, hadisem şuna değişli diyen. Ebu Hanife rahmetullah şey deyiptir deyip yalan gurulayan Ebu Hanife diýmänler mevlütçülüğün özen bile yaşal Ebu Hanife'de rahmetullah da başka mezhep imamlarımızda şun yoktuğunu emma näme Türkmenin sadalığından peýdalanıp çıkıp näme diye Ebu Hanife rahmetullah mevlüt belleptir diye kezzap. Käbir yerlerde hadisem badiýeler. Has bir insandan jahil, doğru näme egirine saýgyryp bilmeýän ýerine hadisem bardyk gurlaýarlar mevlüt barada. Allah saklasyn. Nauzu billah. Peygamberimiz etmänler, sahabe etmänler, dört mezhep etmänler emma şonu dogry etjek bolup dızapdur, töhmede matya adamlara yalanam sözleýär. Ayette de badi ayette bolsa farz bolurdy. Näme başga bidatlar hem şeýle musulmanlar onlar. Özüň kim dogry etjek bolup, emma Peygamberimiz näme diýär? Men amila amelen leysa aleyhi emruna fehuve rad. Kim ki diýär men buyurmadyklarym, bizim buyurmadyklarym esse diýär, ol red bolar diýär, kabul bolmaz diýär. Yine Sahih Muslim'de gelen hadisinde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diýär: "Fe inne hayral hadisi kitabullah ve hayral hadi hadi Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem ve şerrel umuri muhtasatuhâ ve kullu bid'atin zalâleh." Sözlerin en hayırlısı Allah Teala'nın kelami Kur'an-ı Kerim'dir diýär Peygamberimiz. Ve yolların en hayırlısı Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yoludur. Ve din adına edilen işlerin en yamany soňradan orta atılan delilsiz täze tapılan batlardır dinne. Ve kullu bid'atin zalâleh ve her bir bid'at zalalettir, doğru yoldan azmaktır diye. Ne musulmanlar onlar. Başka hadisinde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diye İmam Malik Muvatta'sında geçen hadisinde size iki zat koyup gidiyen diye. Allah'ın kitabı ve Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem sünneti deyip aydiye. Şol ikisine yapışıp dursanız, şol ikisine eğerip dursanız hak yoldan azmarsınız diye. Eğer ki bir deyse bana doğru İslam gerek, bana sahih İslam gerek, şol näme deyse şoň jogabı Peygamberimiz tarapyndan berilen. Kur'an'a eğermeli, sünnete eğermeli, sahabalan yoluna eğermeli, selef-i salihinin yoluna eğermeli. Dört mezhep imamız hem selef-i salihinin içinde dört mezhebin izine eğermeli. I'tiqadda, amalla. Ana şol doğru İslam. Şolaryň edenini etmeli, şolaryň etmediğini etmeli däl. Sen näçe gowursaň bid'atçylar näçe owadanlap, süýjedik gurulasalarym ağlap, enrap, kapdalyndan ayet okap, soňundan hadis okap, mesela değişik zatlar bolmayan hadislerim garym gatym edip näçe owadanlap bersinler. Sen Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sahabalaryň dört mezhep imamlarymyzyň aýdanna diýenine seret. Ana şol doğru İslam. Olaň dinlip etmedik zadyna Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sünnetinde yok bolsa, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sahabalarynyň sözüne, amalyna ol diýilýän zat yok bolsa, Ebu Hanife rahmetullah da yok bolsa, İmam Malik de yok bolsa, İmam Şafii de yok bolsa, İmam Malik de yok bolsa, sen nereden çyktın kardeşim? Olaň akly yetmänler, olaň ilmi yetmänler, olaň düşünjesi yetmänler, senki yetdimi? Plan hili bid'at çykaryp ümmeti şoňa çagyrýan, utanmaly oň üstünde insanlary biri-birine düşman edýän. Diýmek dogry İslam gerek musulmanlar, Kur'an we sünnet, selef-i salihiniň ýoly, dört mezhebiň ýoly. Emma ondan bärde adamlaryň tapýan zatlar olaýan soňky urunlar musulmanlar. Yine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diye Tirmizi'de ve başka hadislerde, hadis kitaplarında da gelen hadisinde teftariku ummeti ala 73 millah kulluhum fi'n-nar illa milleten vahide qala men hiye ya Resulallah qala ma ana aleyhi ve ashabi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diye ümmetim diye 73 topara bölünür diye. Kulluhum fi'n-nar, hemmesi diye ottadır, birinden başka hemmesi ottadır, cehennemdedir diye. Yani 73 tane topara bölünecek ki bu 73'ten hem köp bolup bar ya. Mesafeleri 73. Hoşolar näme edýän azgynlyklar sebäpli, dine bid'at çykaranlyklar sebäpli näme jehanneme girjekler. Kafir diýdigi däl, emma şol eden azgynlyklar üçin Peygamberimiziň sallallahu aleyhi ve sellem ýoluny ütkedenlikler üçin, adamlary ýok zatlary çagyryp şu da bar, şu da sawap diýenlikler üçin jehanneme girip jezasyny çekjekler diýär. Emma näme? Diňe biri diýär hak ýolda boljak diýär. Ol hem näme? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemden soraýarlar. Olar kim ya Resulallah diýip sahabeler gön soraýar. Men hiye ya Resulallah? Onda Peygamberimiz aýdýar: "Ma ana aleyhi ve ashabi." Menin we sahabalarymyň ýoluna ýörenler diýär. Yani menin we sahabalarymyň ýoluna ýörenler diýmekliň amallaky misaly näme musulman doganlar? Praktikadaky misaly näme? Peygamberimiziň edenini edýärler, sahabalaryň edenini edýärler, buyranyny edýärler, tawşyryklaryny eýerýärler, etmedik zatlaryny etmeýärler.
dinne sörelim. Dini meselelerde Peygamberimizin sahabalarımızın izine düşýärler, edenne de etmedin etmeye. Sonra Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in izine sahabaların izine eýerdin bolýa. O sözde özüne ehli sünnet diýip, Hanefi diýip, ýa bir zat diýip, gapdylynan ama ýok zatlar tapyp delilsiz sahabadan delilin bam diýsen ýok, Peygamberden delilin bam ýok, Ebu Hanifeden 4 mezhep başga imamlardan delilin bam ýok. Bir bidat ortağa çykarypdyr şoň izine. Ona aýlak Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in izine düşdüň bolýa. Sen Peygamberin sallallahu aleyhi ve sellem'in izine düşýärmi kam diýen, sahabalaryň izine düşýärmi kam diýen, emma gapdylynan hawan, nefsin, haýhawasyň bidatynyň izine düşýär. Şoň üçin musulman doganlar dogry ýolda boljak bolsak Peygamberimiz jogabyny bize aýdypdyr. Men we sahabalaryň izine düşüň diýip aýdypdyr. Ýene Peygamberimiz sallallahu aleyhi we sellem Muslimde geçen hadisinde diýär: "La tazalu ta'ifatun min ummati zahirina alal haq, la yadurruhum man khazalahum hatta ya'ti emrullahi we hum kezalik" diýär. Ümmetimden ýa bir topar hemişe hak ýolda ýeňijiler bolup bar bolmaklyga dowam ederler diýär. Näçe azgyn toparlar çykyp berse-de, näçe bular köp bolsa-da, emma hemişe bir topar boljak, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in ýolyna ýörejek, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sahabalarynyň ýolyna ýörejek, hemişe kıyamete çen şolar bolmaga dowam ederler diýär. Olar terk edenler, olary ýardamsyz goýanlar, olara garşy çykanlar, olara ziýan berip bilmezler, ta Allah'ın emri gelýänçe olar şo görnüşde hak ýolda bolmaklyga dowam ederler diýip aýdýar. Şulara da kim diýilýär musulman doganlar? Ehli sünnet vel cemaat. Ehli sünnet vel cemaat. Ehli sünnet vel cemaat diýen Peygamberimizin sünnetine eýerenler, şoňdaşynda jemlenşenler diýmek. Itiqatda amalla. Ehli sünnet vel cemaat ýani Peygamberimizin ýolundan gidenler bilen hak ýoldan azanlary biri-birinden aýyrmak üçin ehli sünnet vel cemaat diýilipdir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin ýolundan gidenler. Bu ehli sünnet vel cemaatdan bolan kişi biri-birini taramasa-da hemmesiniň aýdýan sözleri dini meselelerde aýdýan sözler amallar birdir. Afrika islenem ehli sünnet vel cemaat musulman bolan kişi diýsen gabrada hak mı diýsen hak diýer. Amerika islenem şol, Ýewropa islenem şol, şular biri-birinden bi habarym bolsa, her biri dünýäň bir kurjagynda bolsa, gabrada barada näme diýen diýsen hak diýer. Cennet cehennem hak diýer. Peygamberimiň hawzy hak diýer. Sırat köprü hak diýer. İmanyň şerti 6 diýer. Iň Allah Taalaň buyuran zadynyň beýgi näme diýsen tawhid diýer. Iň erwet günah näme diýsen şirk diýer. Hemmesiniň sözi itiqady bir. Şefaat hak diýer. Selef-i salihiniň eýermek hak diýer. 4 mezhep hak diýer. Itiqatda ananşlary birdir. Amallar hem şeýle. Dünýäň ýeresine gitsen git, ehli sünnet vel cemaat namaz 5 wagt. Ramazan aýyna orada farz, cuma farz, tarawih sünnet. Bu şoňa meňzeş amallar hem şeýle. Hemmesi bir-birini taramasa-da hemmesiniň diýen zatlar birdir. Näme üçin? Çünki dini dogry ýerden öwrenýärler. Kur'an we sünnet we sahabalaryň ýoly we 4 mezhep. Emma ahli bid'atyň ýanyna gitsen biri bir zat diýer, başgasy başga zat diýer. Amallar biriniň edýäni beýlekse etmez, biriniň dogry diýäni beýlekse ýalňyş diýer. Bölek bu çöktür. Hatta geyinişlerin biri-birinden ütkeýär. Bir görseň bir fırka bar, özüne mahsus geyinişi bar. Öz ýürüýte şolaň jemaatyna mahsus. Ýene biri başgaça. Şeýle ütkeşik näme? Amallar bar biri-birinden tapawurlukda bid'atçylaryň. We bir şu soramak mümkin. Şumal ehli sünnet vel cemaat diýip boranyň içinde de her hili adamlar bar. Onu nädip biz haýgarmaly? Oňa jogabyny şu derste aýtdyk musulman doganlar. Hakika ehli sünnet bilen özüne ehli sünnet mekam diýip bid'at çykaryp boranyň tapawudy musulman doganlar sahabalaryň ýygyna eýermekde, selef-i salihiniň ýygyna eýermekde. Eger bir kişi özüne ehli sünnet vel cemaat diýip selef-i salihiniň sahabalaryň ýoluna eýerýän bolsa, itiqatda we amalla şolaryň edenini edip etmediğini etmeýän bolsa dini meselede ana şol hakika ehli sünnet vel cemaat. Emma özüne ehli sünnet vel cemaat diýip Hanefi diýip Şafii diýip Maliki diýip ýene bir zat diýip soňam amalla sahabalaryň etmediğini edýän bolsa, sahabalaryň diýmediğini diýän bolsa, ol musulman doganlar özüne ehli sünnet mekam diýip ýör, emma ol hakika ehli sünnet däl, dol ehli sünnet däldir. Ol näme öz dogrusynyň ýanyna ýalňyşlarym goşan kişidir. Şonuň üçin ehli sünnet vel cemaat, ehli sünnet vel cemaatdan tanamaklygyň ölçegi musulman doganlar selef-i salihiniň sahabaň 4 mezhebiň ýoluna eýermekde. Şimdi musulman doganlar gelsek şuň kunlaki bid'atçylaryň kän alamatlary we bir alamatyň esasy alamatlaryny aýdyp geçdik. Ehli sünnet imamlardan, köne imamlardan ýaşak geçen el-İmam Ebu Hatim el-Hanzali er-Razi diýilen alim rahimehullah Usulus Sunna we Etiqadud Din adly eserine şeýle diýär. Bid'atçylaryň alamatlaryny aýdýar. Öz döwründäki bid'atçylaryň. Alamat ehlil bid'a el-waqi'atu fi ehlil eser diýär.
bid'atçylaryň diýe alamaty diýe Peygamberimiziň sünnetine, sahabalaryň ýoluna eýerýän o bid'atçylaryň alamaty Peygamberimiziň sallallahu aleyhi ve sellem sünnetine, sahabalaryň eserlerine eýerýän kişilere diýe näme etmek? Dil uzatmak diýe. Ve alamatuz zanadiqati tasmiyetuhum ahlul athar haşawiyye. Zindiqlaryň, munafyklaryň özüne dinnar diýip, ýa şoňa meňzeş diýip, ahli sünnete diniň emirlerine garşy çykyp berenleriň alamaty diýe tasmiyetuhum ahlul athar haşawiyye. Ahli sünnete diýe haşawiyye diýip atlanyrmaklary. Ve alamatul cehmiyeti tasmiyetuhum ahlus sünne müşebbihe. Cehmi diýip bir firqa bolan, Allah Taala sıfatlaryny, atlaryny kabul etmän, öz kellelerine wara düşünüp beren kişiler ahli sünne vel cemaat näme diýip atdakýan ekenler? Müşebbihe. Yani Allah Taala mahlukata meňze diýenisi diýip töhmet atyp ahli sünnede müşebbihe diýen ekenler. Çünki olar näme sıfatlary kabul etmeýär, öz ýanlarynyň sıfatlary kabul etsek, Allah Taala mahlukata meňze etdiğimiz bolýar diýip sıfatlar inkar edýärler. Ahli sünne vel cemaat näme diýip Allah Taala eşidýär, meňzeşi ýokdur. Allah Taala görýär, deňi taýy meňzeşi ýokdur diýip galan sıfatlarda da şeýle. Şonuň üçin olar näme? Cehmi diýilen firqa ahli sünne vel cemaat näme diýen eken? Alamatul cehmiyeti tasmiyetuhum ahli sünneti müşebbihe. Müşebbihe diýip näme? At takyp töhmet atýan eken. Ve alamatul qadariyeti tasmiyetuhum ahli sünne mucebbira. Ýene qadari diýip bir firqa bid'at topar bar eken, ahli sünnete näme diýip at takýan eken? Mucebbira diýen eken. Ve alamatul murji'eti tasmiyetuhum ahli sünne muhalifatan aw nuqsaniyye. Ýene murjiye diýip bir firqa bolan musulman doganlar, ahli sünne vel cemaatdan bolan musulmanlara näme diýip at takýan ekenler? Muhalifler we nuqsaniyye diýip at takýan eken. وعلامة الرافضة تسميتهم أهل السنة ناصبة. ورافضيلر صحابة وبرنر الله تقلثن رافضي ديليا أهل السنة نعم ديانا كان ناصبة ديب أتقيانا كنر ناصبيلر ديب أتقيانا كنر إنه شو يردن نعمان قردك مثلمان نغنر شو الأمامن شو الأيضن ثوذن نعمان قردك تا قديم دوردن شو دورة شنني شو يانق بيغمبر مدن أيضن فرقلر و 73 ayırlar birinden başka cehennemdedir diyen farkalar bular köp. Şuların hemmesinin düşmanı musulman doğanlar ehli sünne vel cemaat. Çünkü ehli sünne vel cemaat bulan karşısında durýar, öz bid'atlarynyň delilsiz gurrunlaryny ortağa çykarýar, yalanlaryny ortağa çykarýar. Olar hem ehli sünneti halamaýarlar. Yalançy adam öz yalanını ortağa çykarýan kişini halarmy? Bir yerlerde yalan sözleýär, özüni dogry diýip görkezýär, ýa dogryçylyk diýip görkezýär, emma biri gelýär, şoň yalanyny ýyza çykarýar. Hiç açan halamaýar. Yalançylar öz yalanlaryny ortağa çykarýan adamlar halamaýarlar. Şonuň ýalakam ehli bid'at hiç açan ehli sünneti halamaýar. Çünki ehli sünnet diýär kardeşim getir delilini getir. Kur'an we sünnetten sahabadan delil getir diýär. Dini we kellany wara düşünürme diýär. Şoň üçin tarihden tabun açanny bid'atçylar hiç açan ehli sünnet we cemaat halamandyrlar. Beter her wagt näme her dowr ehli sünnet we cemaat at takypdyrlar. Näme size misallaryny aýtdyk. Her dowr näme bir at takypdyrlar. Näme diýsin o sizinki dowr biz ýalňyş diýsinmi? Özüňki dowr diýär beter näme seni garalap sana at takýar. O şeýle bolup gelipdir. O ta misal üçin köne dowrlarda näme atlaryny aýdýar. Ebu Hanife diýär rahimehullah, İmam Malik diýär, hemmesinden Allah razı bolsun. İmam Buhari diýär, İmam Nawawi diýär. Şol imamlaryň öz ýaşan döwrüne hukman bir çykyp şolara bir zat galypdyr, at takypdyr. Eziýet beripdir, töhmet atylypdyr. Ebu Hanife rahmetullah aleyhi çykyp näme diýipdirler? Ay bu kellesine wara fetwa berýär diýipdirler, hadisler almaýar diýipdirler. Ýene başga zat diýipdirler. Şeý diýip näme musulmanlar hemişe ehli sünnet we cemaate töhmet atýanlar, at takýanlar bolupdyr. Bu bid'atçylar musulmanlar öz arasynda agdaly bolsalar hem ehli sünnete garşy düşmanlykda birleşýärler. Türkmen diýär-de näme pis tapar suwan pesi diýişýärler. Ehli sünnete düşmanlykda bulan hemmesi bir. Näme şumal türkmenleriň içinde de her hilekde firqalar çykyp otýar. Hakaýdyan ahunlara garşy çykypdyr. Biri Seyfiye diýär, biri ýene bir zat, biri Kesenzani diýär. O kellesine näme bıçak sokup beren, arakdaky içine gylyç sokup beren bir şeytanlar we şolaň ýerine erip berenler gol tutuşup hemmesi bir agazdan hakaýdyan ahunlara garşy birleşen bolup bir ýerde surata düşen bolup ýüşen bolup. Şolana pis tapar suwan pesi diýil ýani. Ehli sünnete garşy düşmanlykda öz içinde bid'atçylar oňuşman agdaly bolup görenen bolsalar ehli sünnete garalamaly bolsa hemmesi birleşýärler. Indi geldik şuun kunna musulman doganlar ehli sünnet we cemaatdan bolan sahabaň ýoluna eýermeli, bid'at çykarmaly däl diýen kişilere ýene bir at tapyldy soňky döwürlerde. Näme diýerler? Wahabi diýär, Wahabist diýär. Bu dersimi musulman doganlar Wahabi sözüni ýerden gelip çykypdyr, näme maksatly diýilipdir, näme üçin diýilipdir, sebebi näme, dini sebäpler we siyasi sebäpler hem o däl. De gurrunmuz o sözün gelip çykyşy däl. Ol aýry gurrun o barada soraýaňyz inşallah o barada aýry ders geçeriz. Emma gurrun näme üstünde gurrun şu sözü ullanyp birilerini garalaýarlar, ýamanlaýarlar. Şu sözü birini ýamanlamak üçin ullanylýan söz hala geldi. Şuň kunlarda näme şu bid'atçylar giňden ullanýar şuny. Öz bid'atlaryny düşünürýän, özleriniň oňuşmaýan
kişilere derrew näme diýip goýberýar? Wahabistik goýberýar. Bu adamlar şey dip kuşgurýar. Olaň üstüne jahil adamlary hak aýdýan adamlaryň üstüne kuşgurýarlar. Wahabist diýip gapdylyny 50 sany ýalan gurrun berýär. O sada adamlar ananýar. Demek şuň kuny hem musulmanlar onlar bid'atçylaryň iň ul alamatlarynyň biri näme eken? Hak ýollarga dogry düşürýän adamlara at takmaklar, wahabis, wahabi diýip at takmaklar. Indi musulmanlar onlar jemläp aýtsak, şu wahabi sözüni ulanýanlar 4 topara aýrylýar. Birinji topar musulmanlar onlar hemmemiz bilýäs biz näme 70 ýyllap kommunizmiň, ateizmiň terbiýesini aşagyna ýaşadyk. Bu şu öňki Sowet Soýuzyna ýaşan döwletleriň içinde, Orta Aziýada, Kafkazda, başga Tataristan ýaly ýerlerde şol ort düşünjesine galan, kommunizmiň düşünjesine täsirine galan kişiler bar. Elbetde bular azaly amma heniden ba. Garaşsyzlykdan soňra ol 40 ýyllap, 30 ýyllap okudylyp ýetişdirilen adamlar birden buharlaşmady. Ýok bolup bitip gitmedi. Ýene şo biziň içimizde galy. Bu bulan içinde şol şüpheler we kefeller galy, dine bolan ýigrençleri, kellelerine guýular düşünje galy. Hawa Lenin babamyz, Stalin babamyz diýip görünür, heniden ba. Kommunizm gowdy garnymyz doýýady diýip görünür, heniden ba. Şo hili düşünjede galanlar näme diýerlerini şol dinarlar görünni, sakally musulmanlar bolan görünni, hijably musulman zenany görünni, 5 wagt namazly oglanlar görünni, ýaşlar görünni, oglan gyz. Ya bolmasa araklyl toýa gitmeýän, ya şoňa meňde öz halalyna haramy dykkat edýän adamlar görünni, olar geň görýärler. Onu düşünüp bilmän näme diýerler? Halaman işlerine bir şüphede we ýigrenjemma, ay bular wahabislar diýär. Şey diýip goýberýärdi. Namaza qosan wahabis bolmaly, ya sakaly goýbersen wahabis bolmaly. Manda näme Peýgamberimiz sahabalar sakally bolupdyr, ata-babamyz sakally bolupdyr, olar näme wahabistmi? Ya bolmasa hijably görseler näme? Ayna bular wahabist diýär. Yani bu adamlar musulman doganlar dini buyuruluşy ýaly dogry ýaşaýan adamlar görseler, işlerine bolan dine we dinarlara bolan ýigrenjinden kininden musulman jemgyýetde ýaşap berdi. Dini ýigrenýän diýip bilenok, onu diýmek üçin bir gaýrat gerek. Diýse näme? Tanqid çekjek halk tarapyndan. Onu diýip bilmän näme diýip garalaýar dinarlar? Ay bular wahabis, bular ol bulip atdakya. Hatta şolardan biri, şu düşünjedekilerden biri bir musulman doganmy gurrun barýar. Assalamu aleykum we rahmetullahi we berekatuh diýip salam berse sünnete göre dogry görnüşde senem wahabis boldyňmy diýdi. Yani Peýgamberiň öwrüden salamy, Allah'ın salamyny dogry görnüşde aýdýan kişi hem näme diýär? Wahabis diýär. Demek musulmanlar şu sözi ullanýandan bir topary dine ýigrençleri we dine kineleri we dogry dini bilen oklar. Onam näme? Şey dip dini gönü ýamanlap bilmän näme? Wahabi sözüň usulen dinarlar ýamanlaýarlar. Bular az, alhamdulillah azal we barýalar umumyny nähile dinden biz uzaklaşdyrjam bolsa alhamdulillah hususan türkmen halkymyz näme? Dine wefalylygyny ýitirmedi. Aýybymyz we noksanymyz we ýalňyşlygymyz we haramlyklary umumyny alhamdulillah biz näme? Dine wefalylygyny ýitirmedik. Bu hili adamlar azalyp barýar. Bular birinjisi Wahabi sözüni ullanýanlar. İkincisi musulmanlar onlar Wahabi diýip gurulaýanyň ikincisi gözüne tutýan adamlar dogrudan hem erwet adamlar, emma näme? At ýalňyş ulanýar. Mysal üçin Wahabi diýip gözüne tutup kime diýär? Daesh radikal toporlar we ekstremistler we al-Kaidaçylar we oşoňa meňdeşler şolara näme diýär? Wahabist diýip atlandyrýar. Atlandyrma ýalňyş. Dogry ol adamlar erwet. Bir yarım saat, 2 saat ogolay näme? Wagt şo barada gurulak goýduk. Nirden gelip çykan taryhda da bular bolupdyr. Alamatlary näme? Nädip şolardan ýaşlamyz goramaly, öz ýalňyş düşün şol kişilerden özümiz goramaly ýalňyş düşünjelerinden giň işleýin jikmejik düşündük goýduk. Olara näme diýilýär? Harici diýilýär. Demek ikinci Wahabi sözüni ullanýan kişilerim näme? Gözüne tutýan adamlar ýalňyş ýolla insanlar ama atlandyrma ýalňyş. Olara Wahabi diýilmeýär. Olara harici we tekfirci diýilýär. Wahabi sözüni ullanýan musulman doganlar 3-nji sapar we iň esasy %90 şular we dersimiziň esas gurruny näme? Şularyň sırna bolly, bular bid'atçylar. Bid'atçylar giňden ullanýarlar şu sözi. Özleri bilen alalaşmayan kişiler de Wahabi diýip goýberýär. Öz bid'atyny kabul etmesen ýa-da inkar etsen, ýa-da bir ýasama weli, ýasama bir zat ahun pir çykarýarlar. Şoň kimdigini derrew ýüze çykarsan, halka tanatsan, şol gön saňa näme diýär? Sen Wahabist diýip gön saňa atdyk goýberýär. Şiğalar diýdik giňden ullanýarlar. Olar hatda käbir şiğalar näme? Dogry ýol tapyp ähli sünnet bolan şiğalara näme diýerler? Ular Wahabis bolup durdy. Näşun kuna biziň ýurtlarymyzda şu söz giňden ýaýradýan we ullanýan kişiler aglaba şu bid'atçylar. Özlerine biz pir, sopi, bir zat diýip ahun weli, işan diýip şey diýip näme? Bir topar hemmesi ýemok. Şu söz giňden ullanýarlar. Orta bir zat diýär, şoň ýalňyşdan beýan ede Wahabidir diýär. Mysal üçin diýeli, şu kişilerden biri bid'atçy kim alaja dakmak şirkdir diýse şol Wahabidir diýär. Daşar ýurduň bid'atçylary şu sözi aýtmaýar. Daşar ýurduň bid'atçylary azda kana biziňkilerden aň ösenrak, belki şondandyr.
Alajan şirkdigini bilýär, alaja inanmak şirk diýär. Goraya diýsen küfür bolýar diýip aýdýar. Ýokam şolaram özlerinden şolam käbir edýän bidgatçylaryny edip beren kişiler. Emma şu mesele düşünüpdirler, näme bu gepi aýtmaýarlar. Bir zır jahiliň aýtjak gepi. Alaja şirk diýen adam Wahhabidir diýmek, anar başy bir jahil ýol ýitireniň aýdýany gurrumy. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem açık hadisi var. Gözlendirilen goranmak üçün şu zatlarda kılmalı değerli vardı. Yürüyte bir ders geçtik. Ama sade halk näme dip allaya? Çünkü özü alaca da kınıya, öyne alaca Asya'ya bir zat. Özü kovuryan zatını inkar ediyen olayım. Sana näme töhmet atıp bilmeyen adamım allayalar. Hatta bu bid'atçılar musulmanda onlar öz içinde bir meselede alaşmasalar birbirine Wahhabi diýerler. Adyny aýdyp durasyn bilen Türkiýede bir bid'atçy bar. Halkyň öňüne çykyp toslama hadisler kän gurrun berýär. Onuň işlerinden biri ýene öz jemaatinden biri çykyp çydap bilenlerler-de ýürüýte video çekip karşyna çykdy. Sen befet halka allamakla utan azajyk. Sen ýok zatlar gurulap hadis bolmaýan hadis diýip sada halka allama diýip näme näçe sanaky video çekip goýdy. Çykyp näme diýendir öýdýäňiz. Ana plan kesem Wahhabi bol diýe. Öz ýalňyşyny kabul edip Allah razy bolsun men özümden diýmekden geçen özünden bolan öz jemaatinden öz düşünjesinde bolan kişi öz ýalňyşyny beýan eden üçin näme diýe? Wahhabist diýe. Elbetde ilimden uzak bu zatları izlerlemen, okuman, bilmän ýören adam düşünüp bilen o kimiň näme diýine, haýsynyň näme diýine kellefi bulaşýar. Emma azajyk izlerleseňiz, düşünseňiz, dinleseňiz näme hemme zat belli bolar musulmanda onlar. Diýmek musulmanda onlar şuun kuwunna, şu sözü giňden ullanýan kişi Wahhabi diýip bid'atçylar öz bid'atlaryny örtmek üçin, öz ýalanlaryny örtmek üçin hak aýdýan adamlar dinlemesinler, biziň aýdýan zatlarymyz ýalanlarymyz ortaga çykmasyn diýen gorkular bolan üçin durmadan näme Wahhabi diýip hak aýdýan adamlara töhmet atýarlar. Ve dördüncü topar musulmanlar olanlar näme jahil adamlar. Şu birinci, ikinci, üçüncü kişilerden, toparlardan eşdiýärler de olar şolardan eşden zadyny gaýtalaýarlar, özlerim diýen zatlaryny bilip baranoklar. Sorasaň näme nähilek diýsen şo eşdenli gurrun berer, ondan artyklat gurrun berip bilmeýe, gepini subut edip bilmeýän kişiler. Diýmek musulmanlar olanlar şu näme boldy? Netije şuun kuwunnaky bid'atçylaryň alamatlarynyň birem haka çağırýan ähli sünnet musulmanlara selefin ýoluna gelmeli, selef-i salihiniň ýoluna gelmeli diýen kişilere Wahhabi we Wahhabist diýip ad takýarlar. Mundan öňkü taryhda ýaşap geçen bid'atçylaryň her döwre ähli sünnete bir ad takyp töhmet atışýarlar. Ýa-ni aýtdyk, näme diýipdirler? Bu döwrüň bid'atçylary ähli sünnete sahabaň ýolundan gitmeli, selef-i salihiniň ýolundan gitmeli diýen kişiler Wahhabi diýip ad takýarlar. Şu taýdanam şunu bilmeli musulmanlar, eger bir kişi başga bir musulmanlara Wahhabi diýip ad takyp ýamanlaýan bolsa, garalaýan bolsa, şol adamyň birinji bilen özünden şüphelenir. Şol adamyň birinji bilen özünden şüphelenir. Çünki eger bir kişide bir ýalňyş bar bolsa, ona bir ad takmadynyň diýilmeli, şu meselede Kur'an we sünnete göre hereket eden ok, şu meselede ayet hadisi inkar edýär ýa-da bid'at çykar edip misal bermeli. Ogry bolsa ogry diýmeli, ýalançy bolsa ýalançy diýmeli. Her zadyň öz ady bar. Emma bir ad takyp soňa moň aşagyna başga zatlar goşuşdurup öz halamaýan zatlaryna Wahhabilik diýip tanadyp, mysal üçin öz bid'atlaryny dogry diýip görkezip, adamyň aňyny bulaşdyrmaly däl. Adamları biri-birine düşman etmeli däl. Adamlar dinarlardan şüphelenip duran hala getirmeli däl. Şonuň üçin musulmanlar onlar unutmaň, eger bir kişiň agzyndan şu sözi eşitseňiz, şol adamyň birinji bilen özünden şüphe edin. Wahhabi diýip gurulaýan bolsa şol adamyň öz diýen zadyny 70 gezek barlamalydyr musulmanlar onlar şundan arqyn bolun. Oňa muňa Wahhabi diýip töhmet atyp gurulaýan bolsa, isla ahun bolsun, weli bolsun, pir bolsun, şol adamyň öz sözüni 70 gezek barlamalydyr. Musulmanlar onlar bu derste aýtjaklarymyz, sizden paýlaşmak isleýänlerimiz şulardan ibaret. Allah Taala hemmemize tawfik bersin, hak ýolundan aýyrmasyn, dogry ýoldan azyp ýören doganlarymyza da Allah Taala hidayet etsin. Hemmemiz Kur'an we sünnete sahabaň ýoluna gelip agzyr bolmaklyk Allah Taala hemmemize miýesser etsin. Alhamdulillahirabbil alamin.